Ukrainanyň paýtagty Kiýewde ýüzlerçe adam içeri işler ministrliginiň binasynyň öňünde protest geçirdi. Muňa öten aksym belli aktivist we jurnalist Tetyana Chernovyliň näweli hüjümçiler tarapyndan gadapla ýenjilmegi sebäp boldy. Protestçiler açyk deriňe öňe geçirilmegini we içeri işler ministri Vitaliy Zakharchenkonyň wezipesinden çekilmegini talap etdiler. Opozisiýa aktivistleri Chernovyli onuň siýasy aktivligi üçin hüjüm edilendigini öňe sürýärler. Moskwada protestçiler daşky gurşawy goramak boýunça aktivist Yevgeniy Vitishkonyň 3 ýyl türme tutuglygyna hökm edilmegine garşy demonstrasiýa geçirdiler. Vitishko daşky gurşawy goramak boýunça geçirilen protestiň çäginde haýtyň ýüzüne siýa bilen şygarlar ýazany üçin şahsy emlägi daýlamak aýplamalary esasynda günäli tapylypdy. Ol Olimpiýa oýunlary sebäpli Soçi sewtiniň ýumrulmagyna garşy ýiti tanqidlary bilen çykyş edipdi. Makedoniýada Tabernakul nesriýaty iki şahyry, Türkiyeli Orhan Pamygy we Russiýaly Viktor Yerefeýew baýrak bilen tiraglady. Iki şahyr hem öz ýurdunda belli siýasy dissident hökmünde tanalýar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.